Salam Halmıra salam İldeşler. Hoş geldiniz Halmıra. Waleykümselam adın. Yurttaşlar, sizin de salam. Hoş gördük. İkimiz uzaktan ver bilelikte çıkış eden vaktimizden, yerimizden yok. Yerimizin işimiz yeterli aydın. Bu ne mesele seridir? Halmıra aynı bugün Türkmenistan yankı Baydak bayramını belliye. Şoň için bize mine şu Baydak barada gurrun etsek. Baydak näme, Baydağın tarihi, Türkmenistan'ın baydağı hakkında gurrun edeli. Mine bu tema kän bir gyzyklanamokdum, girmeden islenmokdum, sebäbi düşünemokdum. Baydağın näme diýip nädip gelenligini bilemem. Yine şoň üçin şu gün yine Baydak bayramı bolsa bizem şu Baydak hakynda ve nädip geldi bu Baydak? Kim getirdi ýa-da nädip döredi? Öň ýa-da Gyzyl Baydak Oraklydan çekiçmi? Ýalňyş beýan bolsam. Şu Baydagyň astynda gezdik. Ondan soň birden-bire ýa-da Türkmenistanyň häzirki ulanýan baydagymyz ol baydakda da ýalňyşmasam 3-5 hem bolup geçdi diýip bilýänler. Yine şu hakynda sizden bugün bir näçe soralarym bar. Şu soralara jogap berseňiz. Hem soň ine Halmyrada ýene bir haýyşam da talap diýen, ine ýaşlar talap edýär sizden. Siz şol baydak meselesini giňişleýin bilýäňiz diýip bilýänler. Gatnaşan adamlaryň biri baydak meselesinde soň kabul edilmeginde de hatta karşam çıkan yerimiz boldy diýip eşitdim men sizin özüňizden. Ne şol arada bir makala ýazyp bilseňiz, o ýazgyda bolsa has gowy zatda. Biz şonam soň ýa-da öz beýleki ýazgylaryň içinde de şol makalanyňyzy sizin ulanmakçy we ýaşlar bolup şonu biz bilmek mejburiýetinde baydagy. Şu günkü ýaşlar bilen oklar, Baydak näme diýse bilen oklar, hakykatdan bilen oklar. Bilýärler, ýöne ýatladylan zatlary bilýärler. Ol ine 5 ýyldızymyz bar, şol 5 vilayet diýe, ýa-da 5 göli bar diýe, şo tireleriň göli diýerler. Ýöne aslında tireleriň gölleri diýjek bolsak 5den kän diýip bilýänmen, 5 tane täl Türkmen gölleri, has köprek 30-40dan geçýär diýip bilýän. Indi Halmyrada siz özüňiz şu baydagyň kronologiýasy, nädip döredi, nädip geldi? Siz parlamentde diňiz şol wagt, dogrymy? Baydak kabul edildi. Ine parlamentde bolan bolsaňyz näme görüňler boldy, nädip baydak geldi? Ýa-da bilemok, belki başga diýerleri başga bir baydagam teklip edenler bardyr. Onam bilemizok biz. Başka eskizi diýil ýani, baydagyň eskizi diýil ýani, näme taýýarlanandyr belki başga da. Baydak elbette gerekli zat, devlet simbollarynyň biri. Ve Türkmenistan garaşdy bolandan soň şol mesele belki mecliste ortağa atylandyr we şoň üçin käbir adamlar wezipelendirilýändir diýip aýtjak. Baydak meselesinde ýa-da hudojnikdir belki bir heykeltaraşdyr ýa-da ýene şoňa göre adamlar has gowy nämetde ýa-da tarihçiler o meselede men pikirimçe rol alyp biljek adamlar. Ine şoň kronologiýasyny görüň berseňiz. Nereden çıktı, teklip kimden geldi ya da nähili baydan başka variantları diyelim. Boldu mu ya da bolmadı mı? Yekili şol oldu mu? Üýtgeçlik girizildi mi? Biri teklip edip soň başka biri üýtgeçlik girizilmeli. Ne şolar hakynda bir gurrun berseňiz, şol ýa-da baydan Türkmenistanyň baydanyň kabul edilmegi nädip amala aşyryldy Türkmenistanda? Ama söz sizde. Ýa-ma mesawat soragyň üçin aýdym men ozalan bir näçe gelip ýurtdaşlarymyza aýdyp beripdim da şol baydagyň getirilişi ýa kabul edilişi barada ýene bir gezek şonu tasdiklamak üçin aýtmaly bolsam, görüň bereýin. Baydakly mesele bizde biz birinji bolup Türkmenistanyň täze baydagyny döreden döwletde ýa respublikadan o bizden öňürti beýleki Sowet respublikalarynyň bir näçesinde ýa baydaklar kabul edildi. Bizem şonu kabul eden adamlar 90-njy ýyla çeldi. Indi nähil boldy bu? Baydakly meseleni bizem öz baydagymyzy kabul etsek diýip ýa-da parlamente teklip girdildi. Ondan şu teklibi deputatlar garadylar. Ondan şunu şolary karar kabul etdi.
Şoň eskilerini o ýurdun içinde hudojniklar birleşmesi var, beýlekler var, ýakabara işläp beren hudojniklar var, suratçylar var. Başa da o şu uğurdan suratçılar ýa nağış sungatyny ýani halyçylaryň içinde o çekip bilýänler bardy dürli reňktäki baýdanyň reňkini şolsan. Şular şoň arasyna konkurs elan etmeliydi. Soň getiriler goýular, soň komissiýa düzüler, komissiýa içinden saýlap alyp, soň getirip deputatlary hödürediler. Deputatlaryň gözler seredip, soň şu baýdan bir näçe eskizini men pikirimçe ýa-men eden teklifim boýunça şonu şu eskiler biz halka hödürlemeli. Halk haýsyna köp ses berse, şolam ondan bizim baýdagymyz diýip biz ıkrar etmeli, parlament karar kabul etmeli. Bolýa düşdük, bunu komitetde gürleşdik. Umumy maslahata gerekkenlerine şoň bilen etjek bolýan iki zady birden kabul etjek boldy. Onu aýtmak gerek. Hem şol 90-njy ýylda fevral aýynda Niýazoň doglan gününi 18-den 19-njy fevral bolsa gerek. 19. Şonu biz Türkmenistanyň konstitusiýasyny kabul etmeli, hem Türkmenistanyň baýdagyny kabul etmeli. Gerbi nişany bilen. Näme üçin? Täp Niýazoň doglan gününe soňra. Men bir gün öňürtü geldim parlamentde. Şo gelsem zapiskadu kabinetimde Almurat bilen oýnajak bolýan oýuny şular ýaly erti. Deputatlaryň okamadyk konstitusiýasynyň taslamasyny bilen kanun edip kabul etdirjek Niýazoň doglan günü. Şoňa garşy durmasaňyz boljak gelip maňa zapiska goýun. Men bilýän kimin goýuny ýöne şu maňa ony aýtjak gelse, ol adam aramyzda ýa diýeri gezip beron soň onuň baş gowaly boljak. Bolýa, ondan soň ýerden ýygyk başlanmaka komitetiň deputatlary üýtdiler, şolaryň eline paýladylar. Hemme şol sany men emelimi, täze konstitusiýa proýekti. Ýöne baýdagyň proýekti ýok onuň üçin. Ine seret gördük bolu baştan hemmesi Niýazow üçin ýazylyp. Ondan men şo taýda komitetimizde şol Maýa Aýmedowna Aýmed bardy bizim komitetiň başlygy. 56 san deputat geriye, 175 deputatyň 56-sy şol komitetde. Atuly komitet bir topar medeniýet barada, soň ýa-ni üçünçülük barada, ýaşlar barada, sport barada, hemme şol öňkü komitetler öz içine jemläp bir komitet töretdik. Soň ulardan komitet. Onuň şo taýda deputatlaryň öňüne çykyş etdim. Men diýdim, "Sizem görüp oturýarsyňyz, menem görüp oturýar." Şu taýda diýdim, "Oňlarlyk diýdim, tasdiklarlyk mene pikir göremek diýdim. Siz gördüňizmi, gatnaşdyňyzmy? Ýok. Men gatnaşdymmy? Ýok. Halk gatnaşdym esasy? Ýok. Onda näme üçin halka teklif edilen konstitusiýa diýilende bir halka ömürlük, bir 100 ýyllyk, 200 ýyllyk möhlet bilen kabul edilen konstitusiýany Amerikanlar ýasap, 200 ýyl bar şu bir konstitusiýa töwerendik. Şol ýa çykyş bilen çykyş etdim. Şol 56 deputatyň öňünde öz komitetimiz. Sağ bolsunlar, olaram ýerli ýerden, Almurat dogry aýtdy. Günahil beýle bolýar. Bizim görmeli, bilmeli, tanışmaly, ýa-ni saýlawçylarymyz bilen maslahat etmeli. Näme üçin gaziýet jurnallarda telewideniyede aýdylan akbatlar diýip. Mene. Onuň şo taýda bir kısan hökümet işleýärler we şo konstitusiýa ýazma gatnaşyp. Ay bula terörewde ylgak gidipdirler Niýazym ýanyna. Ola bulaşdyrdy hemme dady. Olam geldi soň galyp girdi. Ýüzükde turşy gatygy sen ýany. Ortagyna da ene şol ýa-ni şu gün baýdak beýleýäniň eskidi hemde gerbi Türkmenistan. İkisini ýam taýýarlap goýup durlar şol deputatlaryň oturýan zalynyň öňünde senan prezidiumyň gapdalyny bir ýerde asyp goýdular. Ondan soň taýda konstitusiýa diýip başlady bola, ondan soň ben şo taýda ýene çykyş edip aýtdym da, nähil beýle bolýar. Ay bolýar diýdi, goý diýdi, halka bereli goý seretsinler, bu mesele biz diýdi onda diýdi. 16-njy maýda dolanyp geler diýdi. Ne ýapyn diýip. O taýda kabul edilmejen deputatlaryň belli de.
Onu baydağı ödürledi, baydakta da çıkışadık başladılar onu. Men nedim düýbünden garşy nähil beýle bolýardy. Biz odalyydym, şolary ýaly tawşyryk berdik. Şolary ýaly konkurs elan etdik. Oý köpçülik gatnaşdym, bir näçe eskiliň içinden. Bize hödür ödülsün soň bir halky hödür ödül, aýtyn halk bolsa, ine şo bilen döwlet baýdagymyz boldy. Onuň ýa-da bir eme çykyş etdi. Şol döwür statistika komitetining başlygydy. O Gellimiradyň enesi Gellimирad diýip biri bardy, 3-nji sekretermi Kompartiyada. Familiýasy ýadymda däşme. Oň enesi şeýle aktiw bolan ýaş ýigit 35 ýaşlaryny şol döwür Türkmenistanyň statistikasynyň başlygydy bürosy. Ol aýtdy, nähil beýle bolýar. Soratda minister de olar deputatlardan öň söz berilmeler bol elini galdyrdy, bol niýaz pikir etdi, onu gollarmy kady. O diýdi, çykyş edip aýtdy. Separat açdy. Türkmençilikde haly diýdi, aýak astyna düşelýärdi. Bizem diýdi, bir halyn depemizde baýdak edip götermeli. O nähil beýle boldy. Kapda niýetişne diýip aýtdy. Niýetişne onuň ýene bir zada diýdi. Ha oturdup onu aňyrdan hemdeligi ýygyran. Ay köpür tapyr oňa çeldi ýanky. Welayet häkimleri öz ýerinden turup elinizi galdyryn ses berýärsiz onu o seredi. O türde ýerden gelen deputatlar. Aýne. Ya şol san deputat garşy boldy, galyny el göterdi. Ine şo bilen bir baýdakly boldy. Şol. Ine baýdagyň taryhy şol, gerbem şol. Hamrada. Atın suratym olum, gelli kärdiň atynyň suraty olum ogurlyk. Ol indi şol baýdagy başda birinji sapar görülen wagty şol täsir ýanky adamlaryň şol ýerdäki deputatlar bolsun, häkimler şolaryň reaksiýasy näme boldy? Yani sonra çıkmadymy bu renki näden ele? Ya da aynen için tersine dur. Ay diyen ama ay. Ay tersine dur. Başka hiçbir devletin bayrağında ay yankı çepe sereden ama sağa serediyendir. Bizde nem için çepe seret ya. Ne bu bilemok ben başka devletin bayrağı var mı çepe seretken? Mene karşılaşamam. Kendi devletin bayraklarını bilen. Yönemen karşılaşmadım çepe seretken bir ayın. Yine Türkmenistan'da da var. Bir daýdy, şo taýda aýdylmalyda şol baýdagy alyp gelmäkä men pikir edýän şol welayet häkimleri, etraf häkimleri bilen niýaz şol öňünden duş geçiren bolmaly. Ýani şu biziň baýdagymyz bolmaly. Bizim deputatlaryň hökümetiň ýa gözegçiligiň şunu gollasalar. Täp niýazyň doglan günüdi. Şam. Onu burada soğuk etmeliler oluyor. Ne şu baydağı, şu edilir. Soğuk. Konstitüsiyada edilmeli. Onu konstitüsiyanın ne? Şu dadı bidat deyip yatırman başardık. Ama baydağı yok. Baydağı öyle terede otuyorlar. Orsun bir sözü var. Kak baranla novuy var oto diyadı. Tade dervizler seyredip duran koyunyar. Hem meclis süzülüp şuna seyred diyadı. Ne hemen kadi. Kolay koltumda da değil ya o şekilde deputatları da paylanıp belen ha buruşta dur zalın başına o zalın iyidin oturun deputatlar ne adık görmeli onu görüyenrim deyip ben fikir edemem ya görünürüm beter yiti gözlü olmazan şu men yen hem de akıdan kartı alın bar baydak dik getireni onun kağıdın yüzün kaptanına da şu gerbi dur Türkmenistan bollu o sen aýdýan ştaýda soragy berýärdi. Ay barada gurrun o zalyn içinde oturan adamlar 98% ýa göterimi kommunist. Olu musulmançylygy nerden bilsin? Dogan aý nerde görüpdir bilir ýa şonun man çykaryr ýa. Oran şo bar begenci 5 tane ýyldız bar diýär. Ene 5 tane welayet. Niýazym aýtdy. Şu 5 tane göl ene birin Türkmenimiziň 5 tane ene welayetimiziň göli diýär. Ol 5 welayetin göli de, ol 5 tiren göl. Türkmenistanyň akly tirenden gölüni hala urjak ema baýda urjak bolsa, o baýdakda ýerem galmýar. Ýöne, ine edilen oýun şol. Niýazyň tapan hokbasy. Şol halk o görsün, elbet görsün, ine men diýir şaýat aýdyp berýär. Bolun ýagdaý şeýle. Şu ýagdaýda Türkmenistanyň şu unkun tepesinde galga oturan
ýaşyl eskisi kabul edildi. Men onu baýdak diýip hasap edemem. Näme üçin? Sebäp oňa halk gatnaşmady, halkyň wekilleri, deputatlarym gatnaşmady. O baýdagyň getiren ýemesi aşyň alasy, göz ýaşy, gany halkymyzda derýa bolup akdy. Şoň başlanmazym Niýazyň ady bilen baglanyşykly. Gerek bolsa indi şonu saklajak bolsaň şuň ýaly diktatory ady baýdagy bilen hani 100 ýyllap götürün. Menki onu aýtmak ýa ýatlatmak soradyňyz jogap berýär. Men ýekedäle otady 175 deputat bar. Ýöne näme üçin olaň bogny sanak şu zatlar aýtmagy. Hemmesi ölenäge diýeri edip belerim adala. Beýdibem öz döwletiňe, halkyňa bir perwa garamak bolarmy? Ine şu soraw men 30 ýyl bäri öz erkime goýanlar. Näme üçin şeýle edildi? Barda men bilýän bir topar hudojnikler bardy. Höwes bilen gatnaşyp olara pulum gerekkä. Hiç etine. Ine ona mı aýdyp beren halkyň? Şu öýçüden eskidi baýdak bol Türkmenistanyň ýa türkmenleriň ýeme taryhyna girse oňa ýetese bagyt barmy? Tuğunu Türkmenistan tuğunu şudan şon öldüp duýan awtordy onun belen näil at awra gerek. Şonum etdiler adandy. Belki onlarçası gelendi, belki yüzlerce eskiz gelendi. Men bilemem. Hemme gelen eskizleri hani şol çykan padwaryna zadanyň gulply jaýyna saklandy. Birem görkezilmedi halk. Gelen teklip kan men bilýär uğratdyk bilen diýip. Terede gördü. İlles diýenlere bar, watandaş diýenlere bar, owadoş diýenlere bar. Ýa-ni mekteplerde o surat muallim bolup berillerem çyly uğratdy. Men şoňa şeýle bilýän bir tapar. Men şular ýalkyjy bilen millet ýapyşdy şo baýdakda mesele. Ýöne ana goltugyna salyp gelen şol näde paýsy aklyga gullyk edip getirdi. Men bilemem. Ol şol baýdaga maňa biri çyzyp beren bolmaly, ýalňyşmasam. Elbette o gözü çyzanak, onun elinden gelen emel ýok. Yok, baýdagy çyzan adam şol oň arkasynda gatly agyr ýaňky aýdylan sembolizm bar. Almyradaga men görýänim. Birinciden 5 ýyldız, bu ýaňky 5'e bölýär göni. Sebäbi Türkmenistanyň 5 ýyldız haçan bolup bilýär, eger Türkmenistan bir ýaňky konfederasiýa bolan bolsa, ýani ýa-da federatiw bir guruluşda bolan bolsa da 5 ýyldız goýup bilersiň. Ýöne Türkmenistan bölünmez bir bütevi devlet diýip geçýär. Ýa-da cumhuriyet diýilýär, respublika diýip geçýär. Respublikada sen o respublikany bölüp bilemok. Yani şoň üçin ol ýerde şol simbolizmi bir hudojnige ýa-da ýarym hudojnige tapşyrypdyrlar. Men şu zatlary çyz diýip, olam çyzan bolmaly meniň pikirimçe. Kim? Övez Muhammedowmy? Oşa biri bar. Muhammed Muradowmy, Muhammedowmy familiýasy ýadyma. Muhammed Nur şol ýeme men ýalňyşmasam şol ýigit şo döwür ýokary sebäpden içinde o kabinetlaryň arasynda hat petek gatnaýan şu bolup gören ýigitler bilýär. Oň beýleki işlerine de biz seretdik, analiz etdik. Sapara oň çyzan çyzgylary bir 6-7 ýaşyndaky çagaň çyzyp biljek ýa-da şol ýaşdaky çagalar çizýän suratlara benzeýär. Başka da çizilen suratları var. Atın suratı vardı, bir yaş kızın suratı vardı. Şol yerde suratlar hakikaten hiç gelin hemen tutan yok. Yani hudojnik diýip aýdypdylar ýalyk adam däl o. Eger şol baýdagy çizen bolsa. Ondan sonra şu ýaşyl renk näde düşündirýärler? Ýaşyl renk asudalygyň ýene näme simbol diýip düşündirýärler-de. Baýdagy öwreden wagtlary, ýalňyşmasam. Ýöne ýaşyl renk baýdaklar kim bar? Men bilýänim Bangladeşiň baýdagy ýaşyl renkde bolmaly. Ondan soňra Pakistanyň ýaşyl renk. Pakistan hem ýaşyl renk, Bangladeş ýaşyl renk, Araplaryň ýaşyl renk, aşağında galyç bar, ýokarda da bir zatlar ýazýar, ýazysyny gapylamak men arapça. Belarusiýanky 3 renk ýöne ýaşyl ortada bolmaly. Ine soňam Afrika döwletlerinde köp görülýär ýaşyl renkli baýdak.
Ýöne men şo ýaşyl reňkiň asudalygyň bir simboly görnüşinde hiç ýerde dünýede onu asudalygyň simboly diýip kabul edilen ok, asudalygyň simboly gök renk kabul edilýär. Ýa-da asmanyň rengi bardyr. Açyk bulut ýok wagtda asmanyň gök rengi asudalygyň rengi diýip hasaplanýar. Ýa-da parahatçylygyň rengi diýip hasaplanýan renk aslında şol renk. Ýöne bizde şo ýaşyl reňki şoňa benzetdiler. Näme üçin onam bilemok. Ine şoň ýalyrak Halmyrada ýene bir sorag täze Türkmenistanda baýda üýtgejekmi? Men birazjyk radikal soraglar berýän, bagyşlan ýöne gyzyklanýanlygym üçin berýän. Veya üýtgetmek mümkinmi baýdagı? Üýtgetmek mümkindir. Şol ine täze Türkmenistan gurulanda Türkmenistanyň baýdagi üýtgedilip bilinermi? Hokman, men Ýa-da ol indi üýtgetmek mümkin dälmi? Bir safar mı kabul edilýär bir döwletiň baýdagy ýa-da üýtgetilermi? Men ine gerbden mysal bereyim. Türkmenistanyň gerbiniň öňkü rengi sary renkde. Sary renk men özüm üçin aýdym, sary renkdäki gerb men üçin gowy bir zatdy. Sebäbi Türkmenistanyň klimaty, şu klimatyny düşündirýär. Sary çöllük, ýani buğday ekýärler o ýeri. Gurapçylyk bolan üçin sary reňken şonu görkezýär gerbi. Ýöne şu günkü gerbi üýtgetdiler mysal üçin. Onam Halmyrada men bilemok parlament üýtgetdim ýa-da ýene prezident üýtgetdim ýa-da Hramov üýtgetdim onu näde üýtgetdiler? Üýtgetdiler. Adamlaryň hissat diýen o. Ýani döwlet nişanlarynyň biri üýtgeýär, adamlaryň sesi çykan o. Ýani öňe öňküsini ýanky başyna tuw edip galdyryp göterip ılgaýarlar. Ondan soň bir günde de beýlekini hayran galaýmaly. Ne şoň üçin gerbi üýtgedip bolýan bolsa diýmek baýdagam üýtgedip bolýar. Ne şoň täze Türkmenistanda üýtgedip bolarmy we şonu üýtgetme prosesi nähili bolmaly, ne geljekde de ol belki bizden soňky nesiller onuň dawasy çykmaz ýalyk ýa-da baýdagyň bir nämesi bolmaz ýalyk. Balar sağ ol. Gaty ýeti we agyr sorag bolup durdy. Ýöne şoňa jogap bermezden bolçy ýanky şol 5 göl ýa 5 welayet 5 ýyllyk meselen durup geçen Türkmenistan dörlü döwürde dörlü welayetler bilen belli bolanlar. Meselen 6 welayet bolan döwrü bar Türkmenistanyň. Goşmaça şol Kerki oblasty bar eken ozal. Şonu şol ýanky baýdakly meseleni 5 ýyllygy 5 göli galdyrmazda ine şol lewaply bir türkmen deputat şunu galdyrdy şu meselen. Näme üçin beýle bolýar? Bärde Kerki öme oblastdan bolmaly. O döwür oblastdyr. Hemme oblast diýip tutulýar welayetler. Bolýa soňra seredek ýöne şu gurlukça şunu kabul edelim diýär. O wagtyň meselesi Niyaz Kefätow. Ine o meseleniň bir deputat goýdy. Ondan soň ol ikinciden ýanky 70-nji ýyllarda bir Krasnoyarsk oblasty ýatyrylyp şu bütün Balkan welaýatynyň territoriýasy respublikan tabirlikdäki raýonlar diýip adlandyrylýar. Meselen şol 8-9 sany raýonlardan Balkan welaýaty. Şolaryň hemmesi Aşgabatyň tabirligindäki raýonlar diýip resmi adlandyrylýar. Soň 80-nji ýyllaryň ahyryny täzeden şol Balkany döretdi. 90-njy ýylda olam bizim öz inisiatywamyz bilen 3-4 san deputat bolup öz başymyza oblast welayet bolmasa Aşgabatdan ýetmeden hiç kim biz bilen görleşen agam ýa bizim kalymyzdan habar almanak ýa problemlerimizi çözmäge ünsem beren akdypdy. Şoň üçin içki meselelerimizi öz içimizde çözjek diýen ýalterde täzeden welayety diketdik. Şoň üçin ol welayetli meselede gaty ullukan sorag aslana düşýär. Inni sen beren soragyňa jogap berip elbetde geçen 30 ýylda, 31 ýyl bolýar. 31 ýylda şu baýdagy halkymyzyň göze uğraşdy. Şu baýdagyň aslynda bir topar ýaşlar ulluga gitdi, kasam etdi, näme etdi, okuwy oturdy, öýlerini, jaýlaryny garap üstüne baýdak ýapyldy. Şonu halk onda hiç bir günäli zat gören baýdakdy. Ya aýyp zat gören. Emma baýdagyň bir kabul ediliş tertibi bar. Kim tarapyndan hödür edildi.
näme esaslar? Ine şu soralara jogap tapman, o baýdak ýyrygiş halka hyzmat etmejegi men görüp otyr. Dep bir men näle şu deputatlaryň içinde nägile bolar. Gatykän adam şu ses berilen içinde de nägile tikän. Ýöne ol welayat ýolbaşy ýygyna urup olaň ýüzüne seredip otyka olar garşy ses berip bilmediler. O enni näme etmeli? Elbette baýdakly meseleni biz Türkmenistanyň täze saýlanjak parlamentiň hökmen onuň gün tertibine çykarmak. Ene şular ýaly ýagdaýda şu baýdak kabul edildi. Ene şonu kabul etdirenim mene Türkmenistanyň ilkinji diktatory. Ana men aýdan bolsam meni günäkarlardyr. Ýöne öýdäýdi tasdiklap otyra men diýelim. Näme gerek çağalary oku 9 klas bolýar-da oglallary diýe gyýla bardy atla görüňem. Ine şeýdip bizim 4 milyon halkymyz bir sowut koýdy. Ine şol zalymy gortuklak getiren ýaşyl trýapkasyny biz öz başymyza baýdak edip saklamalymy, götermelimi? Onu ine täze saýlanjak parlament ýa mejlis çözmeli bol. O bize bolýar şu gezi berjek diýseler öz işler menki ýöne aýtmak bolondatlar. Şu sözlerimi tasdiklajak deputatlar ýurda baramyzda tapylar elbetde. Olar öl kuturana emmes. Ýöne şunu şu prosedurany biz hökmen amal etmeli bol. Şonda ýüze çykar. Nerelere sokupdyrlar halkdan gelen oğullarça eskileri. Çıkaralım güneşe koy görsün halk. Şu döwür nähili baýdaklaryň eski teklip edildi. Ýa-ni şolar garalmandyr ýa şol edilen teklipden biri kabul edilmendir. Ala böyle niýazym şol ýaşyl renkli trýapkasy. Ýaşyly näme üçin ol ymtylýar? Ozalyň görýär bilýän zadym niýazym öýle ýaşyl renk gowy. Aslında. Ondan şol ýa o Arap döwletlerini ema gidip geldi aprelde 90 ýyly. Şondan soň dälräni dönür. Ýaşyl renk on ine emesi häkimiýetiň simboly. O ine padşahlygyň, sultanlygyň simboly. Ol padşah ol kän tilla sultan boljak bol. Ýöne elinden aýagyna çekip halkary gurabalyň üstü bilen zordan saklady. Emma bir atalogluň öňünden çykan adam bolmady, sebäp halka gerek gelýär. O döwür niýatyň bar döwür halkda hereket etmedi, gymylanmady, hiç bolmanda hak hukuky üçin siýasy işe göre salyp barýan gatlyk bardy, ýokajygymady. O şondan çekinýärdi. Endi halkary guramalyň ýa döwletler berjek bahasyndan ýa garaýşyndan. Abi munda hiç iltormy ýok. Kim başyna giden. Onun üçin men pikir edýän täze Türkmenistanyň baýdakly mesele hökmen dolanyp gelmeli bor, aramaly bor. O zaman gerek netijeni çykarmaly bor. Olar ine Türkmenistanyň parlamentine degişli mesele. Men etjek haýyşym şu täze parlamentde şol öňkü eskiler çykarsyn, täze eskilerim üstüne goşdylar, halka hödüretsinler. Ine bir chetde ine 20 ýa 30 sany eski bir chetde de niýasyň ýaşyl trýapkasy eskisi. Haýsy gerek? Onu halk öz netije çykarsyn. Geçmişinden galy, ine 3 nesil şu malda körler hemaly diýerse aýtym ýa bilimsiz. Şu 3 nesil hana wagtyndan ir dünýäden täzeledi. Şol rejimiň biziň başymyzda oturarlygy üçin işsizlikden, dermansyzlykdan, sosial hyzmatyň ýoklugyny 100 miňlerçe adam ýere sindirdi. Şol baýdagym şol rejimiň simboly. Ya şuun rejimiň simboly. Gerekmi şol ýa ýokmy? Oy onu halkymyz jogap berdi. Almira da şol 5 vilayeti baýdakda näme diýeň saklap kalmak problema çıkaryan taraf var. İslendik yurtta ya da İslendik devlette misal için adam sany artyan olsa adam sanyna göre yankı administrativ näme diýilýär zoolog mu diýeriz vilayeti. Şu vilayetin sany ýükseltilýär. Şu günümizde Halmyrada şu zat var. İş edilen wagt meselesi vardır. Adam sany kän bolsa vilayetin bir sanat aýdaly daş alyp görül, daş adam sany köp ölüp başlasa daş administrativ bu işleri şol adamlara hyzmat etmene ýetmeýär. Soň 2'e bölünmeli ýa-da 3'e bölünmeli. Bu gaçynylmaz bir zat. Adam sany artdykça
velayetler ya da etraflar şeklini ütketmek mecburiyetinde. Häzirine siz öz ýaşaýan ýurduňyzda serediklerim adam sanyna göredir. Kiçijik territoriýasy, kiçik nämelerem bardyr, territoriýasy ullakan kommunlaram bardyr. Den bölenoklara territoriýa göre bölünenok. Adam sanyna göre we şolary öpçine etmeli sosial hyzmatlar umumyň alanda şol halkyň hyzmatyny edip bilmek üçin yeterli derejede işçi ya da şoňa hyzmat berip biljek guruluşlar bolup bilmek üçin adam sanyna göre üýtgät edilýär o zatlar. Indi Baýdakda 5 ýyldız bolsa Aýdal Türkmenistanyň ilatyny o diýmek näme diýmek? Türkmenistanyň ilaty artmaýar diýmek ya da artdyrmaýar diýmek. Men şoň ýalyk düşünýände 5 welaýetem. Näme üçin ol 6 bolup bilmeýär ya da 7 bolup bilmeýär? İlat sany artdykça sen welaýatyň berýän hyzmaty bardyr ya da üçünçüligi bardyr. Pasport meselesi, beýleki dokumentleriňiz, statistika işleri bu zatlaryň hemmesi kynlaşýar adam sany artdykça. Ýöne Türkmenistanda şu Baýdaga goýulmagy diýmek adam sany artmaýar diýmek. Göz öňüne getirip bilýärmi bir döwletiň adam sany artjak däl diýmek. 5 sany bolup galýar hemişelik diýmek. Bu gaterwet zat. Şoň üçin ol ýerde 5 ýyldız bolan ýagdaýynda da şoň interpretasiýasy ýalňyş bolupdyr baştan Baýdaga. 5 welaýet üçin 5 sanyk ýyldız, 5 welaýet üçin 5 sanyk böl ýerleşdirmek ertir o 6 bolsa näme etjek? Baýdaga üýtgetjekmi her sapar? İlat sany artdykça Baýdaga üýtgetjekmi? Olam bir gelişiksiz bir zat. Bir döwlet üçin. Halmada ýenem näme ýazdaýyn kommentariýada ýazýarlar. Baýdak bayramy näçesine 18-nji maýa alınıpdyr diýe ýokarda bir ýerde geçdi. Ona mı üýtgedipdirler Baýdak bayramyna? Bugün fevralda Ýalyň adyny aýyrmak üçin edilen oýun ol. Eger mümkin bolsa 1-nji ýylyna da geçirerdi Gurban Ulyň öýüni, ýöne onu kabul eden Baýdagy da. Ştaýda ýeme Baýdak bary diýenem aýdylmaly zat bar da sen dogry bellep geçdiň. Hatta bizim göz öňüne tutýan täze Türkmenistanyňda da territorial birlikler şuun welaýet sany 5 bolsa bizde ýam 12 boldy. Şeýleden? Ya 13 boldy. 13 boldy. Soňra ilçeleň sany, meselem şuun etrapy patlandyrýan ilçeleň sany şuun 60 bolsa erti 80 ýa 90 boljakdy. Onuň üçin ol ilat sanyna göre elbetde üýtgemeli bor sebäp bir ýerde ilatyň azlygy, bir ýerde ilatyň köplügi onsoň bölünýük bolsa şol taýda dolandyryş ansat boljak da. Yerli dolandyryş üçin ýa yerli häkimet üçin. Sosial hyzmatlar bardyr. Türkmenistanda hiç kim bilen sosial hyzmat diýende ine garylara eser etmek maýytlar bardyr. Ondan soň çagalar, olaryň ýolu, okuwlary, ýeneleri umuman sağlık meselesi, ilatyň sağlygy diýen bir zat var. Bizde hiç kim düşünen o nämedigine. İlatyň sağlygy ine şol zat hemme sosial hyzmatlar şolary ansatlaşdyrmak üçin, hilini ýokarlandyrmak üçin, şoň üçin kiçik böleklere bölünmek mejbur. Çünkü dünýäde ýa-da demokratiýa diýip adlandyrýan sistemalarda ýa-da döwletlerde diýen şoň ýaly bolaýmaly. Başga hili bolup bilmeýän ýöne bir zat siz häzir Balkanda bir iş etjek bolýaňyz ýöne Aşgabatdan soramaly. Aşgabatdaky bilene olan Balkanyň nerede ýerleşýän nämesi bar, bilene olan ýöne şondan soramaly. Şoň üçin ýöne bir iş ýeri açjak bolsaň 3-4 ay nämesi bar. O dokumentini dogurlamak üçin 3-4 ay wagt ýitirýär adamlar. Ýöne şol ine kiçijek ilat sanyna göre bölünen bir ilçeler olsa şol iş açmak üçin ýa-da bir iş ýeri açmak üçin bir adamyň belki 3-4 güni gider. 3-4 günde şonu edip bolýar. Gerek däl gidip Aşgabat'a gitmek ýa-da welaýatyň merkezine gitmek gerek däl. Gerekçiligi ýok. Şoň üçin aýtjam şu welaýet sistemasy şuňky we onan Baýdaga ýerleşdirilmegi gaty ýalňyş bir zat. Yok, atı doğru pikir. Aýdýan pikirleriň biz mene ýam ara alyp bir näçe gezek maslahatlaşdyrma meclisimizde uşuklamazda mailnamalymyzda, maksatnamalymyzda da göz öňünde tutan proýektlerimiň içinde bir zatlar hemmesi bar. Aýdym
o halk üçün bir nätan istatlar biziňe de oturany işlemek. Ýöne şonu okap bilip ýa şoňa netije çykaryp ýa şoňa bir resensiýa ýa garşylyk görkezýän halkymyzam ýokda bir seredip bir netije çykarmalar bu zatlar men aýdyp otyn baýdak bardy şular ýaly boldy. Bu netijen halk çykarsyn. Şeýle bir adamyň bütün halkyň ýa döwletiň boýnuna öz islegini takmak mümkin ýa ol baýdakly meseledir. Onun için kemçüklerim sen sana otynda. Ine 5 tane ýyllyk aýyň ters oturuşy. O renkinin ýaşyl bolmasy. Ona hiç şeýle düşünüş berilmedi. Öz döwrüne de berilene, şunun berilene. Ondan her kişi palatan ýaly özüne näme pikir etse şo dogrum kadyp netije çykarýar. Baýdak diýilen zat gaty aýdyn görnüp duran zat bolmaly. Hem çağı için düşünüpli bolmaly zady biz ulular bolup düşünmän otýar. Baýdagy mantyk. Ine 31 ýyl bäri şu çekeleşik dowam edip otýar. Ay bolýar, ay dursunlar. Niýaz ölenden soň çalşar diýdiler. Ana çalşylandy. Niýazyň heykelini gurup başladylar. Başda Niýazga garşy duran adamlar. Men soňra ona jogap bererim. Ýer gelende menden tedbir gotorsun. Oşadyrma üçin tarihçiler. Men aýdyp bererim. Diýen zatlar. Şuna Niýazga garşy durýar. Özlerim Niýazyň heykelini ýasap döwletden pul alýarlar ýetişbildigini. Näme üçin men beýdiýän diýdi. Ay bolýar, Niýaz ölenden soň mun kellesini toglap aýryp indiki geljen kellesini goýar ýerine. Ene bilen oppozisiýa bolşan şo mene siýasy garşylyk görkezýän şo bular ýaly adamlarym boldy için. Ýöne aýdylman ýörensiň şeýlem kädiýede hal. Ýöne ne baýdakly meselede şeýle boldy. Halka näme hödür edilse o aýne bolýa 5 ýylymyz bar diýip alyna degip gören halkymyz bardy. Näme diýip o parçadan bu parça alga baturan. Ýoksa şo baýdagyň maňysyny bir gerçekligine owa dollygyna seredin ana töweregimiz dakany. Özbekliň baýdagy bar, Kazaklanky bar, Kyrgyzlanky bar, Azerbaýjanlanky bar. Gözüň dokunýar. Gözüň dokunýar. Aýdyn. Biziňki şumal kim 2000 lokan adamdy. Sen şumal şu eskidine seret, men 5 tane göl şekillenip bilerim. Mene ýok. Yok. On çağı çılmalı baýdagy parada çykany ýa bir stadiona barany ýa köçede geden ýa başga ýurda geden ene men baýdagy men ýa ýüzüne çalsyn maňlaýyna görkezsin elinde götersin. Kim çylyp bilýär o baýda? Hamra da ýine olimpiyadaları görýänsiniz. Ondan soň ýaňy ýakynda dünya çempionaty futbolda geçirildi. Yine şol ýerde öz döwletiniň ýa-da öz ýurtdaşlaryna ýa-da milli komandasyny ýa-da milli takymyny goldamak üçin baranlar maňlaýyna da çizýärler, ýüzüne de çizýärler. Özem gataňsat bir galan bir ýa-da pamada ölenem çizip bolýan baýdaklar bar şoň ýaly. Gataňsat bir 2 sanyk ýa-da flomaster bilen çizip bolýar. Böyle bir-birinin yüzüne çizýärler, soňra mine bu nähili bir näme zat baýdak. Indi sen türkmeniň baýdagyny yüzüne çizjek bol, ýa-da maňlaýyna çizjek bol. Ýa-da şu wagtda Türkmenistanyň bizim olan ýan baýdagymyz. Hudojniklaryň hemmesi çizip bilýär diýsek ýalňyş bolar, onu çizmek üçin. Ya kompýuter bolmaly, ýa-da bir has ökde ýa-da hudojnik bolmaly. Ya da halıçı olmalı. Ya da halıçı. Yine şoň üçin o zatlary göz öňüne tutup edilen bir iş däl. Menem nämeden görýände şol 2 günüň içinde birden bir belki düşüne girendir. Şonan çykaryp bir günde de kabul ettirip yine şuňalyk bolmaly, nämeden boldular. Şimdi böyle ol Türkmenistanda ýa-da kommunizmden galan bir zat, ýa-ni prezidentiň aýdany prezident birinji adam diýip aýdylýar. Kommunizmde de bar şu, kompartiýa ýa-da yani birinci sekreter diýilýär bu. O prezident ýokdy, ýa-ni birinci sekreter. Şol näme diýse şol bolmaly. Soň birinci sekreter prezident boldy. Iň soňky ýa SSR'ň birinji we iň soňky prezidenti diýen Gorbaçov. Yine täze Türkmenistanda da şol zatlaryň bolmagy üçin Halmra da ýene prezidentin ýerini ýerde bolmaly. Parlamentiň ýerini ýerde bolmaly. Indi parlamenti men näme üçin kän düşündirjek bolýan? Sebäbi parlament isle-isleme o ýerde ýanky 170, 180, 250, 500 sanyk adam bolup bilýär diýeli. Ýene ilaç sanyna görä ol ülkeye. Iň azyndan 155, 165
Türkmenistan şu günkü adayında 155 olup bilýär. Halmyrada geçen soň ýaly hasapladymyz mı siz? Yine bu şonça adamın içinden ýalňyş karar çykmagynyň nämesi azalýar. Mümkinçiligi azalýar. Mümkinçiligi azalýar. Yine şol gün ýalyk ýerden halk gatnaşmady diýende de halk sebäbi näle diýin, garny doýsa işi ýok o zatlar bilen, baýdak bilen beýlekisi bilen ýöne o baýdak meselesini, gerk meselesini, velayet näle bolmaly? Bu zatlary ýanky prezidentiň jogapkärçiliginden ýa-da şoň wezipesinden alyp parlamente berilse, parlament seretse şo zatlary. Sebäbi prezident aparaty diýmek ýerine ýetirici dälmi? Olar näde bir döwletiň ýanky simbolunu ýasap bilýär ýa-da çykaryp bilýär, kabul etdirip bilýär. Ne şoň üçin täze Türkmenistanda men pikirimçe ýanky baýdak meselesine serediljek bolsa da täze Türkmenistanda prezident bolarmy bolmazmy onu biz bilemizok, onu halk çözer ýöne baýdak meselesini ýa-da şoňa benzeş meselelerde hökmen suratda parlamentiň jogapkärçiligi we parlamentiň wezipesi bolmaly o zatlar. Hatda gerek bolsa şonu konstitusiýada girizmeli, giriz bolýan bolsa men onuň hukuk nämesini bilemok. Ýanky ýuridik tarapyny näle edilip bolmaýar. Prezidentiň we prezident aparatynyň şu zatlara täsiri bolmaz ýa-da prezidentiň baýdagy diýmek ol prezident çalışsa baýdagam çalışmaly bolýar. Ýa-da ýene bitberipdirler baýdak bayramy. Bizim habarymyzdan ýok, Halmyrada. Yo, bar on prezident diýmesem ma standarty bar. Bästan tok mene burgut diýip bäskeler burgut görema. Şola mene ýene 1005 welaýaty bolýar. Erti 6 bolsa 6-njy burgudan ýerden almaly ýa 10-njy burgudy. Bulan bir tap beren oýunun bir çağı oýuny aly. Aýdym bular ertek gününi Türkmenistan asla pikir etmändiler, şu zatlar kabul edenler. Olan gyzykly, ol ine şu 5 kelleli burgut bardyr. Aslında 5 kelleliden 2 kellelidir. Türkmeniňki ýa-da Seljuklardan galandyr näme? Simboldur. 2 kelleli ýöne ine Orslan kasere, Orslan ýalňyşmasam 2 kelleli bolmaly. Hawa 2 bir aýagynda ýanky gyzıl alma bardyr. Gyzıl almadyr şu Orslan ýanky prezidentiň simbolumy, şol prezidentiň baýdagy ýalňyşmasam. Gerdi diýip hasaplanýar. Şoň bir aýagynda gyzıl alma bolmaly. Ýalňyşmasam. Ýöne türkmeniň simboludyr şol. 2 kelleli ýanky guş. Türkmeniň simboludyr. Onda da ýanky bir kulaklary ullakan edip görkezilýändir. Sebäbi o kulaklary ullakan diýmek istihbarat diýmek. Olam Seljukluň nämesi bolmaly? Nişan diýil ýani, dagma diýil ýani. Ne Türkmen ulanjak bolsa prezidenti, Türkmenistan prezidenti bolýan bolsa ulanjak bolsa ene şu öz simbolu bar, Türkmeniň simbolu. Şonu ulanyp biler misal. Näme üçin 5 kelleli niýeden çykdy? Ýeme-de aýdyň bärde bir zat barda sen häli eme söhbetde şu müň arasyny sorag berdinde şu meseleler gozan adam bolmadym diýip. Gozamaly adamlar Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasy ýa-da Taryh fakulteti. Şunu bilýär, Arapçany bilýär, beýleki dilen bilýär. Ine baýdakly meselede de şolar konsultant bolaýmaly ýa-da öz fikrini aýtman, halka utanman çekinme. Şunyň eden işi ýok. Ana ýörmäçiligiň gowrak bar raýat bolup gelip şu sözüň manysyny kemineden ozal düşünürýän Türkmenistan üçin adam tapylmady. Seredin bolup duran zaty şu kunşy ýaşlar aňyrsy bilen görýäňiz, düşünýäňiz, bilýäňiz, şonu siz kabul etmeden zatda, şu edilen ýalňyşlyklary görüp dursunuz, ýalňyşdyr. Şu döwrüň adamlaryny, bilmeýän adamlary, bilýän adamlary düşündirmedi sizinki alet. Hiç kim düşündirmediler. Ene bizim şol bizim şuňky düşünýä adamymyzyň sebäpleriniň biri şol. Ýoksama bütün bir jemgyýetde 100% adam hemmesi ýokary bilimli bolup bilmez. Ol düşünürler. Ýöne bilimlisi öz bilýän bilimini halky, watandaşlar bilen paýlaşdy. Onu olaňam dünýä garaýşy ýa bilimi ösjek başga derejelere ýetjek. Ýöne şo bizde edilmedi. Türkmen öz bilimini öz halkynyň gysganyň ine şolary ýalyk bolup çykdy bizim halkym. Şol çala eli diplomly bolan, men senden gowy ýaşamaly, men maşynym bolmaly, zaýym bolmaly, sende bolmaly diýen şolary ýaly bir çüýrük tendensiýa aşylmak edilip ine bizim düşünýänimiz. Niýaz ýylan etdi de 90-njy ýylyň aprelinde
Yani Arabistan'a gidip gelenler. Men neydi? Televizyon çıkıp men neydi? Yurtta deydi. 200 san bay öğretecek adamlar deydi. Şolun üstü bilenem yurdu dolandıracak deydi. Hiç kimsin elinden ayağından çıkmadı. O aydiyanın näme? Bir kanun devlette yaşap ber. O nämen bayları? O nädip sen öğretecek? Sen nädip şolun üstü bilen o devleti yöretecek? Ha? Yo, o sonra beren bir adamım tapılmadı. Hemmesi ılgak gitti. Kellesi şöyle yaparlar. Şu 200 san bayın hatarına girmek için. Bir halkın arkasında durma. Yani olamazı hakikat. Ona mı aytmak gerekti? Ondan sonra baylığa deyip ılgak giderler. Baydağın bile ne işi var? Aydın da. Son böyle yaşa baydak bilen işi olmadı. Bayap bildirmiş olar. Ha yok. Hani? Yani olamazı hakikat. Kim bayadı? O yurtun taşından gelen gelmişekler. Häzirim şol o saklanan aňyrsyndan bolan ýüpünden çekip oturarlar. Gidip dura, özüňi hasaplap çykardyn. Yani 30 ýylly ýurdun daşyna çykarylan baýlygyň sany 350 milliard dollardan geçýär. Ýerine şahan nakyatynyn 220 trillion. Kim olsaň onu Türkmen halkyna öwrüwa görjek. Şoň üçin ýurdun daşyny hana 60 göterim halkyny horlanyp bilen aklarym, düşünen aklarym näme esasyny şular ýurtdan gaçylyp çykar. Bu mecbur edildi öz ýygyna galalarını eklep taklama. Halmara da şol yine daşına çıkıp daşında ansatken özünüz emine Türkmenistan daşında yaşap verirsiniz. Daşında olsan istemeye yine şol öz vatanın ýalyk däldir. Näçe gowy bolsa da bir iş eden wagtyň özüň üçin edip bilmeýän başgalar üçin etmeli bolýar. Demek özüň üçin ýalykdyr, ýöne başgalar üçin edýär. Başga bir kanun esasında ýaşaýan öz kanunyň däl sen ýa-ni saýlan konstitusiýaň däl ýa-da sen saýlan deputatyň seni gowranyp mysal üçin. Ýöne elbetde ýa-ni ýaşamak, iý içmek meseleleri hem bardyr. Ýöne men häzir duýgu tarapyna gitdim. Duýgu tarapy öz watanyň iň gowy ýeridir o meselede. Ne şu daşına çıkıp işleyenler, daşındaky görýän azabynyň onda birini Türkmenistan'ı düzeltmek için gören olsa Türkmenistan şu gün başka bir yer olur. Başka bir yer olur. Daşında da şol azap ne özümüz şayat olýasa halmara da näçe adam ýa-ni medisina kömegini alyp bilmän köşenip ýör. Ölýänler hem köpüsü Allah'dan geldi diýendirler. Ýöne wagtynda şol doktor seretmeýänligi üçin adamlar saglygy ýok. İmmuniteti pes. Şoň üçin birinji keselde ölmeli bolýarlar. Ya-da işsiz galyp, öýsiz galyp, köçede galanlar, aç galanlar. Gaty känon ýalyk. Ya-da bir öýüň içinde ýa-ni 10-15 kişi bolup ýaşamak diýmek näme diýmek? Öýden bir gün däl, 2 gün däl, ol 3-4 ýyllap bir öýüň içinde 15 kişi bolup ýaşaýarlar. Ýanlarynda köpüsü pullam saklap bilen ok. Yani başlığına verip başlığında saklatýarda pullaryny. Gorkya oğurlarlar, biri oğurladar diýip. Hakykatdan hem öz öýüň bolmasa howpsuz. Howpsuz yer öz öýüňdir. Ýöne sen 15 kişiniň içinde ýaşaýan bolsaň ol ýerde howpsuzlyk diýen zat ýok. Islendik bir zat bolup biler, oğurladylan bilersin. Başga adam bolup biler. Ne şol azaplary Türkmenistan'ı düzeltmek üçin edilen bolsa, görülen bolsa şol azaplar ýa-da kynçylyklar Türkmenistan düzeler. Onça işe gerekler Türkmenistan düzeltmek için. Benim fikrimçe. Gaty dogry bellep geçdiň aýdyn. Sebäp öz ýurdundan, öz toprağından edi zat ýok. Öz watanyna hormat goýan adam üçin. Sebäp bir zat barda sen şu mahal öz akylyny, öz güýjüni, öz gujuryny, tejribäni daşary ýurtda başga döwletler, başga milletlere sarp edýär. Emma şu güýjü, şu ukybyny, şu başaryny öz ýurdunda berja etsen ýa dowam etsen, soňra senden bolan nesilleri şu ullukan ýadygarlyk halkyň içindedir. Ýaşylykda adım tutuljak. Aýdyn. Şu plan nöwrde plan başlyk ýa plan ýolbaşy ýa plan adam plan zady edip berip dene Kur'an zadyny bilen ullanıp ber. 100 ýyl geçdi şoň üstünden 200 ýyllyk halk adyny ýaşylykda tutjak. Bizde şone derede ýagdaý galmady. Bütün halk bolup sergezana başga bir milletiň ýurdun içinden talaban bolup ber. Tapawdy ýok. Türkiýe boldy ol, ýaşyp etse boldy.
ya Amerika bolly, ol bizim ata watanymyz däl. Watanymyzam hana sodap ýaty. Yani kışın gününü yakmağa adam yok diye. Yani dünyada 4. yerde durur devlet ilatına yakmağa adam. Bulacak mı seni alacak mı seni bu bolup durandan. Hova halmıra dağı onda jemläýsegem bolýar, 1 saat bolup gelýär. Ay bolur. Sağ ol. Çağıranın için, sorucağı Size için de gerektir. cevaplarınız için sağ olun halmıra dağı. Şol edip bilseňiz ol ýanky baýdak meselesinde şol kronologiýasy, käbir atlary aýdyp biljek däl diýdiňiz. Şolar hem ýazyga geçirip goýsaňyz. Ne şonu haýyş etjek sizde. Bolur, men yazga geçip koyuyorum. Yani onu bu adı tutulmalı adamlar der de sebep. Yok bugünkü gün için hem Birdat var şu tayda. Bir topar ağzı boş, ağzına geleni samra oturdu. Şoları beremel cevap tayyar bolup, yani şu berilecek cevapların içinde şu gün diri gelip beren ya hökümetin elinde gırı oturan adamın adını alınır bu. Ondan oları diyan edecek. Haydi da bir bağışla ol haramzada için ömrünü vatana halk geçen adamla endimen galan ömrünü gaýlap bilmene. Ýadyyan ýetirip bilmene. Şoň üçin diýişimizi, dilimizi diýişimizi aňyrsynda gysyp oturan köp berdi. Her zat edip gördüler, sapara kimiz gürletçek bolup çymyklak görýärler, güzellik görýärler oldu. Hökmet atyp görýärler. Gara gürletçekler da şo bolan wakalarda, sizin eliniz var, aýaňyz var, nämäňiz var. Yani olun hemmesine kıysaçı yeka sözden cevap derse var. Şol döwür edilmeli işler edilen bolsa şuul kun halk şu derecede yaşamadı. Şola belli. Şuul kun ýal halk bir haramzada öňünde iki bukul iki satanyň arasyna salam bermez. Kim gelenem var? Şona men bilýän. Ýöne galan adam ol Telegiň işi akbar maňlaýymyza näme ýazan bolsa şonu gördük. Yani halkın çeki o derdi. Men o halkın derdinin üstüne dert koşasım gelen. Şoň üçin bir topar ýerde aýdylmaly zatlar 10 ýyllyklar bäri aýdylman otyp. Wagty geler, o ýurda barsak, ene nesip bolsa, ne halkyma näme çykadyny sen bilen görleşim ýa-da aýdyp beren şaýatlarym çykar şo taýda. O ejer şekerlerim geler, gatnaşanlarym geler. O diri galan bar adamyň. Şonu aýdym. Bolýa anna. halmıra dağı. Sağ olun, iyileşler sağ olun. Sizden sağ olun. Sağlıkta görüşelim. Sağ Haberleşip durun. olun halmıra dağı.